2022-nji ýylyň gelmegine sanlyja günler galdy. Şeýle-de her kim öýlerinde, iş ýerlerinde, mekdeplerde täze ýyl arçalaryny bezeýärler. Ýöne hiç pikir edip gördüňizmi? Täze ýyl günleri näme üçin arça ağaçlaryny bezeýär? Arça ağacyny bezemek öz köküni but paraz dinden almakdadyr. Şeýlelik bilen tabiaty ulahlyga duýulan hormat bilen östürilen arça ağacı, ýani Noel ağacı däbi but paraz resurlarynyň biridir. Arça ağacı but parallaryň tabiaty hormat doýuşyny görkezýän bolsa, Hytaý we Misirler üçin bolsa, elmydama ýaşyl galan ýapraklary bilen ölümsiz ýaşaýyşyň nyşan höküminde görülýär. Gündogordan gelen bu arça ağacı Ýewropada özüni başga bir häsiýet bilen täze ýylyna geçirýär. Ondan soňra Ýewropa ýurtlaryna täze ýyl günleri guşlar üçin bir agaç taýinlamak üçin bezelmäge başlapdyr. Ýöne günümizde çelle gelen bu arça ağacyny bezemek destury Germaniýadan gelenligi aýdylýar. Günümizde täze ýyl we hristiýanlaryň Noel bayramçylygy nyşany bolan arça ağaçlar demirgadak Ýewropa ýurtlarynda günleriň uzamaga başlaýandan buşlaýan 20-nji dekabrda Germaniýada kış dynjalyş günleriniň başlangyjynda Rimliler üçin bolsa Tewgatyň dogulşy mart aýynda bayramçylyklar üçin bezelen arça ağaçlary bilen belelikde edilýär eken. Mehriban dostlar, bular ýaly faktlaryň dowamynyň gelmegini islenmeseňiz like goýup, dostlaryňyz bilen paýlaşmagy unutma. Indiki videolarda görüşýänçe hoş, sag bolun.